Birinji gezek geň görýänlere indi postoýanno Berkarara gelýän welin, üçden bir oglan polibom gygyrýar biz Berkararda, biz eýdýäs, beýdýäs diýip. Ýöne geň galýanlar şu gezek hiç hiç kim gygyrmady biz Berkararda diýip. Biz Berkararda. Biz Berkararda. Biz Berkararda. Gaýdyp gelmeýän dostlar. Bah, ýatak ýerindemi diýip ýatyram muňa seret. Ýatak ýerinde dost, mizänogam şo taýda-la. Hawa. Ýatak dost, ilki bilen yrsgal tapan ýerimizdir, iki sany aýdym çykardyk diýip, ýatagy ýatdan çykaryp bolmaz dost jan, hawa. Janyň sag bolsun, gülmekden, degişmekden aýyrmasyn. Diňe bergiden-algydan aýyrsyn dostum. Bergiň kän öýdýän dost seň, a? Öö, puluny gaçyrdy öýdä bular. Ikije mün dädir. Neme dost, puluny gaçyrdyň öýdýän. Sag bol. Çakda karaç. Bolýa barýa diýadyr lan. Ö, rola kim münsin? Ha, dogry. Çakda karaç. Bolýa barýa diýadyr lan. Ö, rola kim münsin? Ha, dogry. Ýukardan barýa hampa geçirseň korobkany daýylarmyka. Korobkany daýylap tutsaň şükür edersiň-le. Öz ýüzüňiň labowoýdaky kserokopiýasyny görseň nätjek. Onýa pikir aýyryp maslahat beremok. Öýdäkiler garaşýanlar. Elmydama-da Demrat Dawutow. Agam gidip barýan maşyn ra geçirseň çykdaýjy köp bolarmaý. Maşyn beýdip kösäp näme etjek Bekrewaň podýomyndan aşaklykgan ylga. Gowy bad alarsyňam welin şo badyňa gön yzlykgan ylgajak bol. Amala aşyrsaň sen rekordy döwýäň. Elmydama-da Demrat Dawutow. Ejeň oglum ýa kakaň oglum diýen soraga jogap berip bilýän bolsaň, sen ýeke dälsiň, diýmek, özümiziňki. Okuwa gijä galyp, iň yza geçip pahyrsyrap ýatýan bolsaň, sen ýeke dälsiň, özümiziňki. Markede baryp, içinde bir giden gyz barka, giden zady bahaladyp, gyzlar gaýdansoňam ýekeje zat alyp çykýan bolsaň, sen ýeke dälsiň, özümiziňki. Dos oglana jaň edýän prikol tutsa. Alo. Alo. Efendim. Здравствуйте. Здравствуйте. Э, брат, вы ковры продаете? Да, продаем. Почем? 3900. По-русски скажите, пожалуйста. По-русски 3900. Işçiler görýän ony. Işsizräk şu an. Ýani aýdyp berdi, men işim boşaşdym. Bolýar. Äý ussalaram üsýär ýa bilýäňmi näme şu? Men şeýle geçilýän sen ýaly garyndak be. Geç atam sen kak ras da geçjek degmänjik. Geç geç. Oňa seret o. Nädip geldi gelýär bu ussalaň ha. Üsýär tehnologiýa. Bärde çom bolup geçilýänem bar. Eý-ha, düýn bir üýtgeşik zat okadym bar-a. Näme okadyň? Doňuzlaryň ýüzüniň hamy bar-a. Hä. Adamyň ýüzüniň hamy bilen meňzeş eken-ä. Haý, şu wagt bilýäňmi-ow şony? Dagy näme, haçan bilmeli ony, okan, düýn okadym-da. Men-ä ony geçen ýyl bildim-ow. Nädip-aý? Haý, sen menden 3000 manat karz aldyň-a. Şony bermediň welin, seň ýüzüň hamynyň doňuzyň hamy bilen meňzeşdigini şondan bäri bilip ýörün. Neme al? Şu alan puluňy salarsyň, şular 800 manat boldy. Özem original koža şular. Futbola-da kommentatorlyk edýärdiňmi halypa? Kime balet edýäň? Eý men şo wagtlar türklere bileý edýärdim. Hasan Şaş, Umyt Zabala, Ulsa, ne bulaň aky. Olara çyndan gygyryberýärdim. Onda belli bir belli bir komanda balet etmeli, neýtral bolmaly kommentator bolsaň. Özüň agaň oýnasa-da oňa balet edip oturmaly däl, deňräk bolmaly. Häzir göreňok futbol. Görýän, ýöne ondan goňşularyňam diýýän bolmaly, bä, bok, futbol bar öýdýän diýýän. Bu sapar öýde otyr onuň urýan-da, ur, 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 dep, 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 ondan onuň. Dostumyz bar Ahmet ondan o-da Eý Juma özüňi öldürdiň Zaky şow gaýta aýt Güm bolar senem eýdem diýen muňa. Ol Zaky gaýtalyp üýtgänok şu ýerde. O Masu. Turdy çaýla. O senem arsyz aýda bolsun. Biz kaçalyk ha! Biz kaçalyk ha! Arkaça gitmäde pul tapman bular kaçaýyz aýlap ber diýýäň taksi pullary aý. Nire? Nire? Arkaça gitjek. Like basmagy unutmaň. Ýok, hiç gerek ýok. Hiç gerek, hiç gerek, rehimlik ýok. Ýa gowja et-dä, gowja, gowja, gowja. Ha? Gowy, gowja et, bula-da dost. Buladym-da. Alypdy-da, görýäňmi? Suwunam doldur-da içini. Ha? Dola. Eý, onyňa aňa ýüzüňi oturdany. Agam indi saçyňam aýyrjakmaý? Erte habarlaşar, näme saç aýyrýany öwretjek saňa. Erte gel. On ikide gel ertir. Nesip bolsa. Nesip bolsa. Üç sany jeza berýär, üç jezaň birini saýlap albom etmeli bolýar. Süleýman diňle indi. Boldy gürläp bolduňmy? Men saňa seret indi sen mujik bolsaň sen erkek bolsaň men saňa iki litr suw iç diýdim sen bir ýarym litrlik suw içdiň bir Ýo sen özüň ýaly özüňe bir Eý, ýarym bir sen munçuk boldy gürläp. diýdiň. Bir Sen munçuk boldy gürläp bol. diýdiň. Men Sen goý. boldy diýdiň. Bir munçuk men gürläýinmaý Süleýman ýa diňlemeseň çykýan men diňlemeseň Gürle how näme çykýan. üçin diňlämok men gürle. Şerraýsyrama diňle Men saňa Şerraý şerraý heleýler şerraýlasyn o erkek oglan men o. Eý diňleýäňmi ýa diňläňokmy? Diňläp otyryn aýtda normalja Men aýt. saňa iki litr suw iç diýdim. Sen bir ýarym litrlik suw içdiň. Indi seret. Diňle indi. Eý. Hawa aýdan Sikdir aýt. aýdar-ow diňläý diýýän-ow jigim-ow. Diňle Aýdan gürläp soňmy dur-ow. diňläp otyryn aýtda. Men saňa iki litr suw iç diýdim. Sen bir Onda ýarym gowy litr aýdan. suw iç diýdiň. Soň men saňa hany baklaşkaňy görkez diýdim, dur dur diýip ikinji oýunda men ýarym litr içýän diýdiň. Sen erkek bolsaň birinji meň aýdamda bitirmelidiň bir. O taýda ýalňyşdyň. Diňle ikinji, ikinji. Gözüňe pastany şun ýaly sür diýdim o sen şun ýaly sürdüň, şun ýaly sürdüň, şun ýaly sürdüň, şun Ýok ýaly men sürdüň. saňa üstüne gözüme oýkadym men ony. Men saňa oýka diýemok, men saňa şun ýalak doldur çal diýdim. Ol oýkamak däl, ol ýöne çalmaly däl. Şu taýda durmaly, şeýden wagtyň iki kirpiň arasyndan gysylýar-da gözüň içine girýär. Men seň ýöne şeýdip çalanyň gerekkä, şuň üstünde pasta durmaly. Düşünýäňmi men ýaňy nätdim? Sen nä şon ýaly edip çaldyňmy? Men dört gezek pastany dolduryp çaldyrdyň-a. Bolmady, gözüňi açyp şeýle edip çal diýdiň. Gaty ýumduň diýdiň. Men aýdyşyň ýaly etdim-ä. Bolýar, menem edil seň şo jezaň bilen rasçot etjek bolsaň, şu taýyk çalýan, şu taýygam çalýan nanym 20 gezek däl, 30 gezek ýapýan. Şu temany ýapjak bolsaň. Düşündiňmi? Ýok, agam seret. Näme Sen üçin diňle. ýok? Sen sen Diňle edil meni. men edýän Diňle bir minut dur sen men seni diňledim-ä indi sen meni diňle. Içip boldumy-a şeýdip? Şeýdip boldumy-a? Boldy jigim diýdiň. Hany jigim Boldy jigim baklaşkaňy diýdim görkezme. ama men seň baklaşkaň 2 litrligini nirden bileýin hemme kişi bir ýarym Äý litr. agam hemme kişem şu saňa ýazýan adamlaň hemmesem bilýä şuny. A jigim boldy diýdiň. Boldy Men nirden diýdim. bileýin 2 litr däldigini soň Ýok aýtdylar sen bize. boldy diý. Agam erkek ýaly jeza oýnaly how. Bolýa oýnaýan seňki ýala ki temany Ýok ýapjak bolsaň men saňa çalmaly. indi şu gezek pasta berjekdä. Men sen Futbolka ony etseň edenok. döşüňe hat ýazýa. Futbolka mesele ýok onda sen meň aýdyşym ýaly gözüň şeýle şuny ýalak ýumýaň ine şuny ýaly ýöne tekiz Diňle ýumýaň dälmi? konkret Men çalýaň 20 gezek indi açyp şu gün ýumýaň. oýnap şu gün şu gün bara şu gün PK-ny ikimizem gutardamyzok-a dogrymy? Ýok men şu Ikimizem gün PK etdirjek saňa jezany men näme üçin Sen ertir utýaň etdireýin? sen utýaň etdirýäň seň öz edişiň ýalak edýän men. Onda menem aýdýan, seň Hä, edişiň ýaly agam, şeýle edýän. erkek, erkek bolsana-ow azajyk, erkeklik mertebäňi sylasana-ow. Eý, diňle men garşymdaky jezany etmese men näme Eý, üçin sen edeýin? bolýa, sözüňde tutýa, 300 adam otyr diýýäň, efiriňde 300 adamam-a ýok, 210 adam otyr-a. Hä, agam erkek bolýan bolsaň, lebziň, lebziň bolýan bolsana, erkek bolsana-ow, bratjyk-ow. Seret häzir diňle meni. Men seret men erkek bolsaň diýende men jeza sen etmän otyrsyň-a sen jezany edeňok sen kim bolup otyrsyň onda sen kimsiň? Men nähili jezany edemok? Etdim dämi? Iki litr suwuň ýerine bir ýarym litr suw içseň Ýok, paýyna sen çalsaň boldy näme diýdiň bolýar sen? dämi? Sen boldy diýdiň dämi? Seni yrza etdim dämi men? Men seni Näme yrza yrza etdim. etdiň o men saňa iki litr suw iç diýýän iki litr. E, şuny, şuny gözüň gören iki litr bilen bir ýarym saýgaraýa. Men Şuny bara nirden goýbermän bileýin o? içdim men. Men nirden bileýin seň allap oturanyňy? Ýo, men allamok, sen boldy diýdiň dämi? Sen boldy diýdiň dämi? Diýdiň.